Beyik Sapar Murat Türkmenbaşy. Gelmezmi? Uruş betermi? Yer beter. Bir-birinden hatar. Hasraty älem tutar. Giden gaýdyp gelmezmi? Tama barmy jesetde? Geň al otur esetde. Gapyl galan kesekde. Ejem gaýdyp gelmezmi? Turup giden jeň diýip, bir janu bir ten diýip, gaýdyp gerin men diýip, giden kakam gelmezmi? Dogan doganyň zary, olaň ikide bary, inni bakmazmy bäri, dogan gaýdyp gelmezmi? Eň ulyymyz Niýaz Murat, Körpe Muhammed Murat.